Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gynansak-da il arasynda, türkmen il arasynda şu öz şäherlerimiziň içinde bir bidirek zat. Umum musulman onuň haramlygyndan habary bar. Ýöne nebsiň ugrunda çapyp ýören adamlar şol haramy öz ýanyndan özi palan etýäs diýip halalmyka diýip birelle bar. O-da nämäň gürrüňi? Syga etmekligiň gürrüňi. Gynansak-da türkmen iliň arasynda-da şu zat tapylgyly şu wagt. Pikir etýä şeýtmeklik bilen zynanyň hokmundan, zynanyň günäsinden nejat tapýarmyka diýýär. Kuranda Allah tebarek we taala Sure Mu'minun 18-nji paraň başjagadyr. Aýaty-da bäşdenji, altynjy aýat. O tarapdan Sure Ma'ariç bar. Sa'ale sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirine leýse lehu dafi' minallahi zil ma'aric. Sure Ma'ariç 29-njy paraň içinde. O tada-da 29-njy aýat, 30-njy aýatynda. Eýnen ikisi ýerde-de meňzeş gelgili. Allah tebarek we taala imanly adamlar näform diýipdir. Wellezine hum li furujihim hafizun. Imanly erkek adamlar, zenanlar olar iki öz ferşlerine, öz gabat ýerlerine gaýym. Illa ala azwajihim meger öz zowşlaryna diýe. Ew ma meleket eýmanuhum ýa öz kenizlerine diýe. Fe innehum gaýru melumin. Bulara melamat, ýagny bir Hudaý Tagalaň ýokuş görýän zady ýok diýip aýtdygy. Biz ony imanly adamlara Allah teberek we taala näform öwdi? Öz gabat ýerlerine gaýym, meger öz zenanalary bilen ýa öz kenizleri bilen diýipdir, ýakynlaşýar diýipdir. Keniz ki bu zamanda ýok. Şu fakat näme galygly? Öz zenanaň galygly. Ondan soňram näme? Illa ala azwajihim ew ma malakat eymanuhum fe innahum gaýru malumin. Zenanaň bolsa, kenizki ýok diýdik. Muň hakynda Hudaý Tagalaň hiç bir nardaçylygy ýok. Allah Tagalaň öz beren ejazaty, razy, halaljak zat. Ondan soňram näme? Wellezine hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim ew ma malakat eymanuhum fe innahum gaýru maluminiň yz ýany Allah tebarek we taala näme diýýär? Femen ibtaga wera'a zalike. Her kim şundan başga bir zadyň yzyna düşse, öz garize jinsisiniň hakynda, düşekdeş bolmaklygyň hakynda, mundan başga haýsy bir zat bolsun. Fe ulaike humul adun. Allah Teala şola zinakar diýipdir. Olam şu taýdan ýani wada bir adam bar bir günäni etýär, günäligini bilip etýär. Ýene kän gawda. Bilýäňmi? Ýene hop günä diýip dur, özi bilip dur günäligini. Çalamjak-da toba etse edamaly. Günä edenden soňra peşiman bolsa-da bolamaly. Emma bu gün ady musulman gelip-de şeýle bir zadyň üstüne men syga etýän diýip, falan etýän diýip, ähli sünnet wal jemaatda bu hokmy Kuran set-de-set şu zat zyna. We olar eke şeýdip ýaşap gezip ýörler, wallahi billahi tallahi imansyz gider. Ýagny oňa hiç bir şek ýok ýagny. Bir adam eke günah kebirele bilen has-da şu zyna diýen günä bilen ki Pygamber Hudaý hadysynda bar. Wagty bir adam zyna edip duka diýipdir Pygamberimiz, iman köýnegi şoň imandan çykýar diýip küllen. Iman köýnegi şo göňde durýar diýip. Küllen iman diýen köýnek Iman diýen don zyna edip duran erkek adam ýa zyna edip duran zenanaň wujudyndan külüň göňe çykýar diýýär. Ondan soňram eger toba etse, öwrülse ýamaşjadan iman şoň wujudyna girjek diýipdir. Emma ol adam ki gelipdir bu gün şu haramy, zynany Gelip-de syga etýäs biz diýip, syga suratynda etdik diýip, şu suratynda özüne halalmyka diýip bilen adam, ol adamlar haçan toba etmeli? O iman dona çykypdyr indi. Haçan öwrülýär diýipdir? Haçan toba etse öwrülýär diýipdir-de. O keşe haramy halal diýip du, haramy halal bilip edip du. Ol adam haçan toba eder musulman dogan? Olam şu taýdan bizden dogry habar. Her kim Öz eli öz ýakasda näme bu dünýe Hudaý Taala i'malu ma şi'tum ejaza beripdir. Halan işiňi ediberiň diýipdir. Ejaza beripdir ýöne razy däl ýöne. Hudaý tebaraka taala bizi şu dünýede bir halife-i ruý zemin edipdir. Sen öz öýüňde sen patyşa edipdir. Saňa başlyklyk beripdir. Mal beripdir, mülk beripdir, adabry beripdir, jan saglyk beripdir. Indi şu Hudaý Taalanyň beren mallaryny şoň aýdanyna görä ýaşasaň-a, dünýe ahyratyň abat bolar. Emma olar ýeke şeýle bir günäkärçilik bilen ýaşap gezip ýörler, hem bu dünýe, hem o dünýe olar bibatdyrlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.